Moskvanyň Aşan adly iri supermarketleriniň birinde 6 adam Kırgyzstanyň galp pasportlary bilen tutuldy. Kırgyzstanyň Moskvadaky elçihanasynyň 10-njy ýanwarda ma'lum etmegine görä, ozal gün akşam saklananlaryň 5-i Täjikistanly bolup, biriniň Türkmenistanlydygy anyklanypdyr. Elçihananyň medeniýet wekili Gulbarchin Maýmbetowanyň jurnalistlere aýtmagyna görä, Toplistan metro stansiýasynyň golaýynda ýerleşýän supermarketiň merkezi Aziýaly işgärleriniň arasynda dokument barlyklary 9-njy ýanwarda gije akşam geçirilipdir. Azatlyk radiosynyň Kırgız gullugynyň Moskvadaky habarçysynyň sözlerine görä, dokument barlygy Aşan supermarketinde işleýän Kırgızstanlylaryň öz ýurdunyň Moskvadaky elçihanasyna eden ýüzlenmesi boýunça geçirilipdir. Ýanwar aýynyň başynda Aşanda işleýän Kırgızstanlylar iş orunlarynyň çäklendirilip başlanmagy sebäpli öz iş ýerlerini ýitirmekden howatyrlanyp başladylar. Kırgızstanyň raýatlary beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynyň raýatlarynyň Täjikistanlylaryň, Özbekistanlylaryň we türkmenleriň Kırgız pasportlaryny ulanyp işe ýerleşýänliginden şikayet etdiler. Olaryň elçihana ýüz tutmagynyň ýa-ni elçihananyň wekilleri Içeri işler ministrliginiň işgärleri bilen bilelikde özlerini Kırgızstanly diýip görkezden supermarket işgärleriniň dokumentlerini barlap, olaryň arasynda 5 Täjikistanlynyň hem bir Türkmenistanyň raýatynyň bolandygyny anykladylar diýip Azatlyk radiosynyň Kırgız gullugynyň habarçysy Lazat Janybekow aýtdy. Onuň sözlerine görä saklanan adamlar Kırgızstanyň raýatynyň şahsiýetini tasdikleýän kart görnüşli içerke dokumentini ulanypdyr. Saklanan adamlar deriňe wastynda galýarlar, emma olaryň pasportlara nirede eýe bolanlygy Kırgızstandymy ýa-da Moskvada entek belli däl diýip habarçymyz 16-njy ýanwarda habar berdi. Moskvada Kırgız pasporty bilen tutulan Merkezi Aziýalylaryň şol sanda Türkmenistanlynyň şahsiýeti ma'lum edilmedi.